Salam gadyrly watandaşlar, salam gadyrly gelmeýler. Bugün 2 mart benim özgedegimde sizi şu bayramçylyk günüňiz bilen gadygyny gutlaýan. Mydama güler ýüzüňiz gülüp dursun, hiç wagt solmasyn. Biliňizi berk kuşaň bu edil bu zamanada aýal gyzlaryň görüşmeli zamanasy geldi. Şol sanna sizem biliňizi berk kuşap görüşüňize dowam edin. Muny näýläsem has berk we gaýratly görüşüň diýip sizi görüşe çagyrýan. Şol sebäpli şu men bir özüm çykmak isledim. Hem siziň bayramçylygyňyzy gutlaýyn, hem bir kagys gelin maslahat bereýin, düşündürüş bereýin şu barada diýip ana şunu gepleşige diýen. Inni gelin gyzlara gelsek, gelin gyzlaryň başyna edil şu 21-nji asyrda gaty agyr günler düşdi. Köpler öz çagalarynyň maşgalasyndan aýry ýaşaýar. Bulam näme sebäpli? Bizim döwletimiziň gitdigiçe çökýänligi sebäpli öz halkyny 5 milyon halkyny bary ýogy şol halkam eklep bilmeýän üçin millet durabara daşyrurtlary eklenç diýip çykmaly boldy. Inni ýanky aýtjak atlam biz ine türkmenler bolup men türkmenler diýsem beýleki milletli watandaşlarymyz bar, beýleki milletiň ýanky wekilleri özbek bolsun, kazak bolsun, Azerbaýjan bolsun, tatar bolsun, bular hiç gaty görmesinler. Men şu Türkmenistanlylar diýmän türkmenler diýip gysgaldyp aýdyp goýberýänler. Şoň üçin hemmeňiz Türkmenistanyň watandaşsyňyz, özbegem bolsaňyz, kazagam bolsaňyz hiç bu ýerde gaty görerlik zat ýok. Umumy öwrenşen dadymyz türkmenler diýip aýdyp goýberýär, Türkmenistanlylar diýmän. Ne şu ähli Türkmenistanlylara degişli biz näme üçin taşerutlary çykyp gitdik? Täbi Türkmenistan hökümeti bu hökümetem diýip aýtmaga dilim baranok, terror topor diýesim gelýär. Bir kanun döwleti eýelen terror topor gitdigiçe halkyň ganyny içip şu güne getirdi. Ony halk görüşmäni bilmän, ýanky görüşmek üçin bir-birine jebis bolmaly. Millet jebis bolanyna görüş emele gelýär. Görüşüň özü döreýär. Sen birini ertir bir gün protesta çık görüş diýip aýtmak gerek däl. Adamyň öz erki elinde bolsa, özü azatlygyny duýýan bolsa, güýçli özüne azatlyk bar diýip hasap edýän adamlaň köçe özleri çykýar, olary çık diýmek gerek däl. Inni şol zatlar biziň Türkmenistanyň watandaşlaryna ýitip gitdi, durabara näme üçin? Sebäbi halky bir döwüm çörek üçin ılgap berýär etdiler. Şo döwre getirdiler. Şol agyryna getirdiler milleti. Inni millet näme diýär? Biri çagam eklejek, çagam ekläpli bir döwüm çörek diýip daşyna çykdy. Birisi çagalam okutjak, okuw saljak diýip daşyra çykdy. Ol Türkmenistanda bolsa okutmak üçin pul bermeli, para bermeli. Öz güýçüňe zat ýok, öňkýali. Şol sebäpdenim çagam okutjak diýip daşyrurtda enesi atasa gul bolup ýörýär. Gadananja pulunam Türkmenistanyň universitetlerine, institutlaryna çagalaryny salmak üçin pul berýärler. Şo pul jemleýärler. Ol ýerdenem bilim alman çagy öde bir jahil bolup çykýar, bilimsiz, hiç ilimsiz, bilimsiz. Ene atasam daşyrurtda işläp 10 ýyl işledi, 20 ýyl işledi. Şol işlän gazanyny puluny meniň pikirimçe guru asmana sowurýar diýip düşünýän sebäbi özleri bir saglygyny ýitirýärler. Ikincidenem çağlarym bilimsiz bolup çykýarlar. Şol institutlary pul berip okudandan okutmanyň gowy sebäbi. Birinciden sen çağaň bilimli bolup çykana o ýerden, ikincidenem sen biriniň jübüsine işleýän.
15-20 ýyllap çağalaňy görmän birini baýatmak üçin, biriniň jübiti üçin işleýän. Ine de ýalňyş, ikinji ýalňyş. Heme öz çağalaň göreňok, hem ine ata bolup öz mehriň berip bileňok, 15-20 ýyllap aýry ýaşaýan, terbiýe berip bileňok, çağan görüp bileňok. Bir maşgalada bir destarhanyň başyna oturup çağalaň bilen iýip içip bileňok. Iň esasy adam akşamary hemmeler okuwdan, işden gelenni şo bir destarhanyň daşyna üýüşip bilene harimeklik, ine şol maşgalaň bir düýbi, şo maşgalaň bir fundamenti, şo maşgalaň bir berkdigini aňladýar. Her gün akşam destarhanyň başyna çörek ýemek. Indi şu zatlardan mahrum bolýar biziň ine atalarymyz. Çağalara o taýda sergeden Türkmenistanyň içinde ine atalaram daşyna sergeden. İşlede de işleýändirler ýöne olarda ne sigorta bar, ne bir saglyk ýanky ähtiýaçlygy bar. Hiç zat ýok. Ýöne uğru işleýärler, saglygyny ýitirýärler, iň soňuna pensiýa da ýok bulara. Tibä Türkmenistanyň içinde de hiç bir edarada işlemedik, turda goý knişka diýilýän zat ýüremedik. Sen Türkmenistanyň grajdany bolanda da sana pensiýa ýok işlemeseň. Ne şolar ýaly biziň Türkmenistanyň watandaşlary sergeden, ýanky köne dillaýdanda geday, deruş bolýar köne dillaýdanda. Ine şol sebäpli men şunuky edýängi gurrumyň iň esasy netijeleri sebäplerim şu gelin gyýlara ýüzlenmek isledim. Gelin biýiliňizi ber kuşaň, göreşiň, şu göreşe çagyrýan sizi. Biz göreşmesek Türkmenistan döwleti gutordy. Şu güne gelipdir-de, şu palçykly döwürde ýaşap otyr, palçyklaryň içinde ýaşap otyr. Şu döwüre gelipdir Türkmenistan. Indi ýanky biz Türkmenistandan çykyp gaýdamysyň başlam. Türkmenistanyň içinden gelýän habar ýok. O taýlarda ne bir ýdil bir gurun berýän adam bar, ýa bir gurun berip duran jurnalist bar. Hiç zat ýok. Bir metbuatda zatda çap edilip durulan o zatlar. Türkmenistanyň içinde çap edip bilmeselerim biziň jurnalistlerimiz daşary ýurtda çap edip bilýärler. Daşary ýurtda şol Türkmenistanyň içinden habar berip bilýärler. Näme? Başlam. Ne meselem şu bizine daşary ýurtda çykalymyz bäri köp zatlary eşdiýär. Esasanam şu geçen ýyl Ukraina bilen Russiýanyň arasynda başlan uruşdan soň biz köp zatlara göz ýetirdik. Köp zatlar üstü açyldy. İntigam açylar üstü. Gitdigiçe açylar. Sebäbi Russiýa, ýa-ni Russiýa özüniň hakyky ýüzüni görkezip başlady. Onuň biz Ukrainanyň jurnalistleriniň, blogerleriniň, habarçylarynyň, korrespondentleriniň üstü bilen bilýäs. Şolaň üstü bilen, şolaň jany sag bolsun. Şolaň üstü bilen Russiýa döwletiniň hakyky ýüzüni gördük. Hakyky eden etdiriklerini görýäs. Ähli çinownikleri olaryň ýanky ýa türmede oturýar özüni, ýa awlanýar, zäherlenip öldürilýär. Ýa bolmasa da daşary ýurtlara gaçyp çykýarlar. Ýetişen gaçyp çykýar. Ine düň öňünlikde şol ministerstva harby ministerliginiň glavny finans addeliniň başlygy bir aýal maşgaly Adi Admançynyň özüni ýokarky etaşdan oklap ölüpdir diýip ýanky habar bardy. Düň öňünlikde çykdy. Men diýjek bolýan adam Russiýanyň ähli çinownikleri, ýokary wezipän ýelýän adamlary gitdigiçe biz şu zatlaryň bize habar gelip durýardy. Ýanky Russiýanyň öz habar beriş gullukları bu zatlary gizleýär elbetde. Ýöne şu Ukrainanyň we beýleki döwletleriň şol ýanky aýdyşmaly korrespondentler, jurnalistleriň üstü bilen biz köp zatlara göz ýetirýär. Ýanky 3 saty agdadymda biri türmede oturýar, şol ýokarky çinownikleriň
köpsi ikinci tapgırı ağulanıp zäherlenip öldürülýär. Üçüncüden daşarda çykýar. Ýöne daşarda çykany bolsa azyrak elbetde ýöne onda da şol daşarda çıkan adamlara olar özüçe watan döwrüňi diýip hasap edýärler. Emma ol adamlar hakykata aýdyp berýärler. Hakyky bolan zatlar, başdan geçiren zatlaryny aýdyp berýärler. Şol Orfiýadyň rejiminiň, şu wagtky Putiniň rejiminiň alyp barýan ähli işleri, siýasatlary, pysypjylyklary şular barada hemmesini gürüň berýärler. Ine şular ýaly KGB'ň işgärleri öňkü şol Russiýa Federasiýasynyň KGB'ň işgärleri, öňkü işgärleriň häzirki däli öňkü işgärleri käbirlerine zäherläp öldürdiler. Abat galanlara mene şu hakda gürüň berýärler. Russiýa diýe bir ýurdu çözmek üçin plan guran bolsa, şol ýurda çözmanyň bahanasyny gözleýär diýe. Öz halkyny ýa-ni näme üçin çözýändigini, näme üçin şol döwleti basyp almalygyny, şol döwleti özüni tabin etmeligini barada halkyna bir erteki düzüp aýdyp berýär. Meselem öz şäherlerini bombalaýar, ýa öz aerodromlaryny bombalaýar. Ne diye halkyny ekrana çykyp ýürütip prezident Putiniň özi aýdyp berýär. Ne diye bize şeýdip hüjüm edýärler diýär. Daşarutda şol Ukraina bize hüjüm edýär ýa-da Çeçen bolsa, Çeçen bilen uruş bolanlar, Çeçenistanyň ýa-ni Talibanlar diýär. Talibanam däli terrorlar diýär de terroristler diýär. Çeçeniň terroristleri diýär. Biziň üstümizde çözýär. Biziň jaýlarymyzy bombalaýar diýär. Ýogsam şo KGB'ň işgärleriniň aýtmaşyna görä bize buyruk berilýärdi diýär. Bize ýokardan buyruk berilýärdi diýär. Biz şol podyezdleri bombalamaly, bomba ýygnap goýmaly, belli bir wagtda atmaly, şo bomba ýarylmaly diýip. Şeýdip öz etaj jaýlaryny çenli 99-njy ýyllarda töwereklarda bolmaly. Bombalap dine şonam Çeçeniň terroristleriniň üstüne atyp, soň Çeçeniň üstüne çöküp. Ine umumy men şu Türkmenistanly gelin gyýlaryň gözüni açmagyny isleýänler, şoň üçin gürüň berýän şahatlary. Russiýanyň öz oýlap tapýan ertekleri şol halkyny ynandyrmak üçin halky ýa-ni uruşmaga ýaşy ýeten mobilizir etmene ýaşy ýeten erkeklerini uruşa ansatlyk bilen almak üçin biz näme üçin uruşak dalip köçä çykyp protest etmedýäli şular ýaly ertek düzüp berýärler. Bizine gitmesek bolanok, watanymyzy goramasak ine üstümize hüjüm edýärler, howpawanýa diýip. Ine şu wagtam öz aerodromlaryny bombalaýarlar, ortalaryň özleri edýär ödem. Indi bu zatlaryň üstü ýene bir 5-10 ýyldan açylmagy mümkin. Şol eden adamlaryň özleri ýüzlerine maska giyip ýene gürüň bererler. Ine bize şeýdip ýokardan buyruk geldi, biz etdik şonu, ettirdiler bize diýip. Ine şular ýaly gelin gyýlar, watandaşlar wakalar ine şeýlerek Orfiýadyň ýa-ni Sowet Soýuzynyň diýip aýdaýyn. Sowet Soýuzynyň protokoluny şeýlerek ýagdaý bar. Daşdawrugy özüni tabin etmek, daşdawrukdaky döwletleri özüni tabin etmek, şularyň diýenden çykmaz ýaly, şularyň golasyna bolar ýaly, oturup tur diýse turar ýaly, şular ýaly rejim ýöredýärler. Ýa-ni geçen asyryň 20-nji asyryň 20-nji asyrdan başlasak, ýa-ni ikinji watançylyk uruşundan soňky döwürlerden başlasak, şu Yaponiya çözdü, Yaponiya bilen ýa-ni konflikt boldy. Ondan şu Kuril adasy öňkü Kuril adasy aslında şu başga ad bilen Yaponiýa degişli Yaponiýanyň territoriýasy şol 45-nji ýyla çenli uruş turmaka. Şol Yapon bilen uruş başlamaka Kuril adasy öňkü ady Çişima bolmaly. Şol adanyň ady Çişima, Yapon adasy. Ýöne soň uruşdan soň onu öz adyna geçirýär. Orfiýat, onda Kuril adasy diýip ad berýär.
Onun Koreya devletinin yankı gün ortasını basıp alya. Onun şol Sakhalin diýip at berýär. Ona Sakhalinin öňkü Koreya adam nime bolmaly? Karafuto. Mene şu 45-nji ýylda neşler ýaly wakalar bolup geçe. Ondan soň bitýär ýaňky. Her 2 ýyldan, 3 ýyl, 5 ýyldan, 10 ýyldan şey edip ara salym berip, goşun ýygnap, güç toplap, ortaýa ýene de dowam edýärdi-de şol toplumyna başga ýurtlaryň üstüne hüjüm etmesine. Bular ýöne sanasaň 45-nji ýyldan bäri alam. Aňryny hasap edemok men. Şu 45-nji ýyldan bäri alamyzy ýam onlarça döwletiň üstüne çözen bolýar-da, ortaýa. Näder men ýadyma düşýänler aýdyp berin size. İran'a çoğun İran'ım at por veriyor 50-nji 53-nji ýyllarda. Ondan soň ýaňky 45-nji ýyl aýtdym Ýaponiýa bilen urşany. Onuň 56-njy ýylda Wengriýa çözýär ýaňky üstüne basýar. 68-nji ýylda Çekoslowakiýa, Ýugoslawiýa. Soň 79-njy ýylda Awganistana girýär. Awganistana da bir 10 ýyl 79-da girilmesi 89-da çykýar 10 ýyl. Şo taýda bir giden bir güne biziň eskerlemediň ýaňky janlaryny göneýden de cehenneme uratdy. Ýöne ýerden. Türkmenlerim maň içinde kän, dözeklerim bar, gazaklarim bar. Gaty köp uratdylar şu Owgan nimesine, Owgan urşuny. Sebäbi musulman döwletlerini has köp uratdylar. Ýaňky tatar bolsun, Kırgız bolsun, Kazak bolsun, şu musulman bolsa allap diýen o wagtlar allamaga dällip prikaz bolmasa basylýan. Gaty şeýle şistoky nime bardy. Kanunlar bardy o döwürde. Ne şonda musulman bolsaňyz gaty gowy kelimeňizi çöwürip bilýäňiz, gidinsiz diýip diýe şeýdi uradýan eken şo gurun berýärdiler şol. Şo Owganna bolanyň öýleri. Mene wors bolsaň birinji bilen atja, eger musulman menip kelimeňi çöwürip bilseň diýe atanok şeýdip oýnap uradýardylar türkmen ýigitleri. Gurun berýärdi öýleri. Ondan soň 79-njy ýylda Awganistana girdi, soň 86-njy ýylda Nagorno Karabakh unime urşu boldy, ýadymda urşu bolupdy şo 86-njy ýylda. Ondan soň 2008-njy ýylda Gruziýa bilen urşdy. Ol aralykda da boldy 86-da tamam. Ermenistan var, Çeçen var. Çeçen urşy 94-99-njy ýyllar töwereklerine soň 2004-de şeýle şoňa dowam etdi. 2004-de Kadyrowyň kakasy öldürilip bir stadionna. Onuň ölen günüň ertesine ýam ogly Kadyrowy beýlediler. Näýär? Seni ataň gelip öldürdüler. Onuň seni şolaň bulgul oturmalymy. Kadyrowy hayran eden. 5 manat pulu atasyny satdy diýen ýaly. Şeyler gödüm öyle. Sebäbi orsun bulgul yani bu neçenli. Kadyrowy. Ol atasynyň mazaryna barıp bir aýlanyp gaýdýanka. Mene şolar ýaly. Ondan soň 2008-nji ýylda Gruziýa girdi, Abhaziýany, Osetiýany öz başda getdi, o öz adamlaryny goýdy. Gruziýada näşwat öz adamlaryny goýdy, Saakashvilinim türmäge basdylar. Ozap Saakashvili gaty bir sivilizowany döwleti urup barýardy Gruziýa. Ana ol inni hada Saakashvili türmede otyr, olam ýürüte, ýene de herläpdirler, şudan diýir çykarmalylar. Olam şo Putinin prikazy bolmaly. Putin aýrylmasa, Saakashvili türmede ölýär. Naşolar ýaly onuň soň 2014-nji ýylda Maydan urşy boldy. Onuň neme Siriýa girdi ortaýa. Onuň köpler neme diýip aýdýarlar, Amerika girdi diýär. Siriýa diýär. Amerika girenok Siriýa, ortaýa girdi Siriýa. Ondan soň 14-nji ýylda Maydan urşy boldy Ukrainada, ýaňky Donetsk bilen Lugansk aýratyn edip, ýaňky DNR, LNR diýip at berip özlerçe bir aýratyn respublika etdiler, nezawismy. Pridnestrovýa we intak Moldowiýada we onam şoň ýaly etdiler Pridnestrowiýany özüne tabyn adamlaryň birini goýup şol Moldowiýanyň özünden aýratyn bir